Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 22-nji iýuly hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Kyrgyzstan Birleşen Ştatlar bilen 1993-nji ýylda baglaşan hyzmatdaşlyk şertnamasyny resmi taýdan toktatdy. Bişkek bu karary Abbasanyň tutsawlykdaky Kyrgyz aktivistine awraýly adam hukuklar sylagyny bermek barada kararyna protest bildirenden bir gün soň geldi. Owganistanyň Demirgazagynda Faryab ýolaýatynda bolan bomba partlamasynda adından 15 adam wepat boldy. Manat stratejik muhim baxşy az uluswalyhay Almar Qaysar. Liwabyň ýaşaýjylary Amaderiýanyň sowunyň joşmagynyň öz emlegine deper ýetirmeginden howatyrlanyp gije gündüz gözegçilik edýärler. Her öýden adam derýan boýuna gitdi. Derýa gözegçilik etdi. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekme-jek turup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ol täzelikler bilen tanyş boluň. Owganistanyň resmiýetleri janyny geçen hüjümçiniň ýurdun Demirgazagynda bazarda tövdegärleriň arasynda bombaly keltekçesini partladyp adından 15 adamy öldürenligini aýtdylar. Regional polisiýa ýol başçysynyň orunbasary Varyala Başaryar partlamanyň Faryab ýolaýatynyň Almar etrawynda 22-nji iýulda bolanlygyny aýtdy. Faryabyň häkimi Abdul Sattar Beret partlamada bolan wepat bolanlaryň arasynda çağlaryň, aýallaryň we adından bir goşun etkeriniň bolanlygyny habar berdi. Partlamanyň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady. 2014-nji ýylyň aýagynda Birleşen Ştatlaryň we beýleki daşary ýurtlaryň harbiýleri Owganistany terkeden soň Taliban we islamçy töweşici toporlar öz hüjümlerini güýçlendirdiler. Al-Qaida bilen uzak wagtlar işleşen Siriýadaky bazasyndan günbatara garşy terrorçylykly hüjümleri planlaşdyran Maksin Al-Fatihliň Birleşen Ştatlaryň howa darbasynda 2 hepde mundan öň öldürilenligini Pentagon 21-nji ýylda habar berdi. Dünýä derejesinde gözlegdäki terrorçylykda ýetaty güman edilýänleriň biri Maksin Al-Fatih 8-nji ýylda Siriýada Aleppodan günbatara derleşýän sarmada ulagly tähat edýän wagtynda howa darbasyna duçar bolupdyr. Fatih 2002-nji ýylyň oktýabr aýynda Kuweytiň Faylaka owasynda Birleşen Ştatlaryň harby deňizçilerine we Fransiýanyň Limburg gemisine garşy hüjüme gatnaşypdy. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak sekretary Ash Carter Saud padşasy Salman we beýleki ýokary derejeli resmiýetler bilen duşmak üçin Gyzyl deňizde ýerleşýän Jedda şäherine bardy. Carteryň bu sapary Washingtonyň Iranyň ýadro programmasy boýunça alaşyga ýaranlaryň ynamyny artdyrmak maksatly regiona edýän saparynyň bir bölegi bolup durýar. Carter 21-nji ýylda Ýordaniýadan çykyşynda Birleşen Ştatlaryň we Israýlyň Iranyň regiondaky yaramaz täsirine garşy durmakda umumy garaýyşynyň bardygyny ma'lum etdi. Israýl we aýlagyň sünniýleriň ýolbaşçylygyndaky ýurtlary ulalaşyň Iranyň ýolbaşçylaryny hyjawlandyryp biljekdigini aýdýarlar we Tehrany Iragy, Siriýa, Libana we Ýemene goşulşmakda aýplaýarlar. Ortiýetň Krasnoyarsk regionunda awtobusyň we ýük gulagynyň çaknaşyga zerarly adından 11 adam helak boldy diýip Içeri işler ministrliginiň regional bölüminiň medeniýet wekili habar berdi. Vladimir Yurchenkonyň sözlerine görä 22 adam yaralandy. Bu ýol helakçyligi federal ýoluň M53 Baykal ugrunda ýüze çykdy. Krasnoyarskda barýan awtobusda 50 adamyň bolanlygyny Yurchenko habar berdi. Helakçylygyň bolan ýerine medisina kömeginiň dikuçary bardy. Ortiýetň adatdan daşary ministrligi ýol garyndaşlary üçin telefon liniýasyny açdy. Gurhanyň adından 1370 ýyl mundan ozalky döwrede geçli diýilýän bölekleri Birmingham Universitetining kitaphanasynda tapyldy. BBC agentliginiň 22-nji ýylda habar bermegine görä bu tapyndy Britaniýanyň Irakdan 1920-nji ýyllarda satyn alan emma onuň gadymlygyny ikrar etmedik ýygyndysynyň bir bölegidir. Ýörite barlyklar bölekleriň irki arab dilinde geçiniň ýa goýunyň derisinde ýazylandygyny we onuň 568-nji we 645-nji ýyllaryň aralygyna degişliligini görkezdi. Däp bolan hataplara görä Muhammed Peýgambere Gurhanyň aýatlary 610-njy we 632-njy ýyllaryň aralygynda aýan bolupdyr. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň başlygy Türkmenistanyň çilim çekýänleriň sany boýunça dünýäde iň aşagdaky derejelerde durýanlygyny aýtdy. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň başlygy Margaret Chan 21-nji ýylda Aşgabatda Guralan Sağlyk forumunda çykyş edip,
Guramanyň soňky barlyklaryna görä Türkmenistanyň ilatynyň 8% çilim çekýänligini aýtdy. Şol burakda Türkmenistanda soňky gedek geçirilen ilat ýadywynyň sanlary köpçüligi henide ma'lum edilmedi. Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde çilim çekmek gadagan we bu düzgüni bozonlara jerime salynýar. 2013-nji ýylda güýje giren täze kanun jemgyýetçilik edaralary bilen bir hatarda hususy karhanalarda, guramalarda, restoranlarda, dükanlarda, medeni merkezlerde we parklarda hem çilim çekmegi gadagan edýär. Tacikistan 21-nji ýylda diplomatik missiýalary we halkara guramalarına golayda gelen fiilin we yer süýşmeleriniň getiren ziýanyny düzmek üçin $100 milyon kömek haýyşy bilen ýüzlendi. Premier ministr Kohir Rasulzada bir gün ozal tebii hadisa zerarly çekilen ziýanyň möçberiniň $50 milyon çemesedigini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz täzeligi dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýar. Kyrgyzstan Birleşen Ştatlary bilen 1993-nji ýylda baglaşan hyzmatdaşlyk şertnamasyny resmi taýdan toktatdy. Bişkek bu karary Birleşen Ştatlaryň tusaklykdaky kyrgyz aktivistine awraýly adam hukuklary syýlygyny bermek baradaky kararyna protest bildirenden soň geldi. Kyrgyz-Amerikan gatnaşyklarynda dören bu ýagdaý barada kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinläli. Kırgızstan Birleşen Ştatlar bilen 1993-nji ýylda baglaşan iki taraplaryň hyzmatdaşlyk şertnamasyny resmi taýdan ýatyrýanlygyny oglan etdi. Bişkek bu karary Abbasanyň tutsawlykdaky kyrgyz aktivistine awraýly adam hukuklary syýlygyny bermek barada kararyna protest bildirenden bir gün soň geldi. Kırgyz hökümetiniň Medeniýet gurulugy Premier Minister Temir Sariýewiň 21-nji ýylda hyzmatdaşlyk şertnamasyny togtatmak barada karary gol çekenligini habar berdi. Kırgızstanyň Daşary işler ministrligi 17-nji ýylda Washingtonyň Bişkek türmesinde ömürlük tutsawlykda saklanýan jurnalist we hukuk aktivisti Adimjon Askarowa adam hukuklaryny goraýjynyň syýlygyny bermek kararyna protest bildirdi. Askarow etnik özbek bolup 2010-njy ýylyň iýunynda Günorta Kyrgyzstanyna bolan etnik ara çakmyşyklardan soň türmäge batyryldy. Bu çakmyşyklar esasında 400-den gowrak adam ölüpdi. Askarow özüniň polisiýa tarapyndan gynalanyny aýdýar. Döwlet departamentiniň sözçüsi elektron poçta arkaly iýeren düşündürişlerini Birleşen Ştatlaryň Bişkegiň iki taraplaryň hyzmatdaşlyk şertnamasyny ýatyrmagyndan lap geç bolanyny, bu çärenin Kyrgyz halkynyň kömek ýardam programmalaryndan peýdalanmagyny howp astyna salyp biljegini aýtdy. Bu kömekler zorlukly ekstremizm meselesini çözmek, ykdysady ösüşi we iş ýerleriniň döredilmegini ýokarlandyrmak, bilim sistemasyny ösdürmek, Kyrgyzstanyň demokratiýanyň ýaýwanlanmagyna dowamly gollaw bermek tagallalaryny hem öz synalýar diýip söz aýtdy. Biz Kyrgyzstanyň halkyna gollaw bermek ugruna hyzmatdaşlygy dowam etdirer diýip döwlet departamentiniň sözçüsi aýdýar. Golayda Moskwanyň ýolbaşçylygyna Ýewraziýa ykdysady birleşigine goşulan Kyrgyzstan Askarowa adam hukuklary bayragynyň berilmegi barada kararyň Birleşen Ştatlar bilen Merkez Aziýanyň iň demokratik postsovet ýurdunyň arasynda gatnaşyklara çynlakay ziýan ýetirýänligini aýtdy. Bişkek Askarowyň syýlaglanmagy ýurt içindäki etnik ara oňşuklygy we sağlaşygy güýçlendirmeň garşysynda bir kastan edilen hereket hasaplanýar diýdi. Askarow etnik özbek bolup Kyrgyzstanyň 6 milyona golay ilatynyň 10%den gowragyny diýen toparyň wekili bolup durýar. Döwlet departamentiniň sözçüsi 21-nji ýylda iki tarapyň Askarowyň syýlaglanmagy meselesinde açyklalaşmaýanyny aýtdy. Emma biziň ara gatnaşygymyz güýçli zat bir-birinden tapawutlanýan başga pikirleri aýdyp bilmek ukuyumyzdyr diýdi. Askarowyň ogly Sherzod 16-njy ýylda 10 ýyl mundan polisiýa gazaplygy diýilýän barada gödekçilik toparyny öreden, emma 4 ýyldan gowrak wagtda türmede turan kakasyna berilen bayragy kabul etdi. Kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Vice-prezident general Abdulreşid Dostumyň Owganystanyň demir gazygynda Türkmenistan bilen serhetleşýän Jowzjan welaýatyna baranyna bir hepde boldy. Yerli media terişçileri Dostumyň bu regionda goňşy Faryapda ýagdaý durnuklaşýança galmagy planlaşdyrýanlygyny habar berýärler. Şol burakda da yerli resmiýetler Faryabyň 100 golay owasynyň söwüşçüleriň elinde galýanlygyny aýdýarlar. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada habarçy Şamirdan Uly Muradiýanyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryap welaýatynda dartgyllyk höküm sürýär. Gowşan maglumata görä, şu gün
Ýagny 22-nji iýulda welaýatyň Almar etrabynda bolan terror hüjumunda 17 adam helak bolup, onlar çatynyň yaralananlygy aýdylýar. Yaralylardan en çemesiniň ýagdaýy agyr. Bu waka welaýatyň 100den gurrak obasynyň soňky 10 günlükde söwüşçiler tarapyndan basylyp alınmaganyň ideýanyna gabat geldi. Faryap welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Seyit Abdulbaqy Haşimi şol obalaryň henizem jeňçileriň kontrolunda galýanlygyny aýdýar. Almar, Gaysar, Poştunkot atly etraplarda howpsuzlyk şertleri agyr dep Haşimi aýdýar. مناطق استراتژیکی مهم بخش از ولسوالی های المار و قیصر و پشتونکوت یکصد قریه را تصرف شدن. Faryap welaýatynyň Qaraýy we Astanababa atly sebtini jeňçiler mundan 10 gün töwerek öň ele geçirdi. Hüjumlara Merkezi Aziýaly militanlaryň hem gatnaşýanlygy aýdylýar. Faryap welaýatynda söwüş hereketlerini çet ýurtly jeňçileriň ýolbaşçylygy edýänligini deputat Haşimi belläp geçdi. Daşar ýurtly jeňçileriň aglabasynyň Özbegistanlydygyny deputat aýtdy. Talep yaralylarynyň hem Faryapda köpçülikliň yerleşendigini ol ma'lum etdi. ولایت فاریاب می جنگن از چندین کشور خارجی هست، از ازبکستان هست، از چین هست. رهبری جنگ هم همینا داره. Hüjumçilere garşy göreş üçin Faryap welaýatyna awgan harbileriniň ugradylandygyny Awganystanyň goranmak ministerligi habar berýär. Howpsuzlygy üpçün etmek üçin awgan ýürüýte güýçleri Faryap welaýatynda yerleşdirilipdir. Ýöne Faryap welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň aýdysyça awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa başlamandyr. Biz awgan howpsuzlyk goraýjy güýçleriniň hüjumçilere garşy harby operasiýa geçirmegine garaşýar. Awgan güýçleri Talibanyň basyp alan obalaryny ýygyna gaýdyp alsa, soňra halk döwletiň bir iş bitirip biljekdigine ynanyr dep deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýtdy. باز اونجا مردم باورمند میشه که دولت چقدر توانایی داره. Mundan bir ýyl töwerek öň Faryap welaýatynyň şahatly regionundan jeňçiler basyp alypdy. Ony Talibandan ýygyna gaýdyp almak awgan hökümetine başartman gelýär. Şah sebäpinde türkmenler goçum bolup ýaşaýar. Vice-prezident general dostumam Demirgazyk Awganystanda saparda bolýar. Demirgazyk Awganystanda hususan Faryap welaýatynda jeňçileri ýok etmezden özüniň ýygyna kabyla dolanmajakdygyny general dostum aýdýar. از مردم فاریاب تصمیم گرفته عملی نکرده رفت. Emma Awganystanda uruş taktikasy üýtgedi. Demirgazyk Awganystan çet ýurtly jeňçileriň merkezine urildi dep bilermenler aýdýar. Şo sebäpden general dostumyň Demirgazyk Awganystana eden saparynyň bu ýerde ýagdaýyň kadalaşmagy boýunça netijeli boljakdygyna synçylar şüpheli garaýar. Şaýmardan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radioty habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ýolbaşçylary dabaraly ýagdaýda 20 ýyllygyny belän saglyk programmasynyň üstünlükli bolanlygyny aýdýarlar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow öz çykyşynda programmanyň saglygy taklaýyş buwdagynyň ösüşine batly iterge berenligini, öňde goýulan maksatlaryň çäginde ýylatyň saglygyny goramak, adamlaryň ömür ýaşyny artdyrmak boýunçaly işleriň edilenligini aýtdy. Döwlet başçysyny hususan da reformalaryň çäginde 1996-njy ýylda raýatlar üçin milletin medisina ýaşlandyryş programmasynyň girdirilmegi, ýylaty hödürlenýän medisina hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak we sosial taýdan goramak üçin möhüm ädim bolanlygyny bellädi. Şeýle-de resmi maglumatlarda welaýat merkezlerinde saglygy taklaýyş merkezleriniň ýapylmagynyň, şäherlerde käbir sanitariýa epidemiologiýa gulluklarynyň birleşdirilmeginiň, kiçi we dostak keselhanalaryň ýapylyp iri keselhanalara birleşdirilmeginiň, saglygy taklaýyşyň guramaçylyk dolandyryş guruluşyny kämilleşdirmek çäreleriniň çäginde amala aşyrylandygy habar berildi. 1995-nji ýyldan beri statsionar keselhanalaryň sanynyň 67% azaldylandygy aýdyldy.
Türkmenistanda şu gün 1.700.000-den gowrak raýat milletini medisina ýaşlandyryş şertnamasyny baglaşdy we 3 million-dan gowrak adam ýaşlandyryş programmasynyň ýeňildiklerinden peýdalanýar diýilen sanlar hem berildi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ähli regionlarynda täze döwrewap ýöriteleşdirilen medisina edaralarynyň gurulşynyň ýurdun saglygy saklaýyş pudagynyň iň uly üstünligi bolandygyny bellädi. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş pudagynda amalaşdyrylan reformalar ýurdun ýaşaýjylaryna nähili täsir ýetirdi. Azatlyk radiosu bilen ýylyň dowamında töhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň medisina hyzmatlaryndan peýdalanmak boýunça öz tejribeleri barada beren gürrüňlerinden käbir bölekleri dinläli. Ýa kiçoğlumun aýaly şeýle çağa dowrlayan öýüne baranda şo ýerde bir Lukman Aýdan aýda beş munçamat pul getirýäňiz. Pul ýok, men işlemeýän, ýarym bolsa bir köneje traktor sürýär diýse, aýal bilen oğul gerek bolsa, atasy pul tapar, nereden tapsa diýip, Aýdan ne şöyle diýerler bar bu Lukmanlaryň içinde. Men şu ýerlerde yaman hayran galýanda, çağa bilen oğul gerek bolsa pul tapar atasy. O diýme gerek olmasa ýok etjek diýen ýara gurrun bolýar o aňarsyny derine bolsa. Men ilki terapiyada yattım, böwrekden daş aldyrmak üçin. Terapiyada yatanım daha hiç bilmediler. Ýagdaýymy onda bir sagrym getirdim. Bilmediler. Soň meni chirurga geçirdiler. Nämedigini bilemzok diýip. Chirurgda tanym ödüň aparat edildi. Onu başladılar. Onda tanym böwrekde daş var diýip, olarym bilmän, meni aşağı durutdylar. O taýda chirurgda da bir sagrym getirdim. Kalan mallamam aşağı da verdim. O şöyle maldan çıktım. Medisina hizmetleri baradan hem alyan pensiyemize 17 tane bahasa qymmat dermallaryň. Men bagyrym agyrýa, öt aşgadan keselinin ezir çekýän. 6 aýdan 6 aýda girýän, näme paýtagtymyza keselhanalara da girýän tölegleri qymmat, biziň güýçimiz ýetmeýär, oňa berilýän pul ýetene. Bu Azatlyk radiosu bilen ýylyň dowamında söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň öz tejribeleri barada beren gürrüňlerinden bölekler. Türkmenistanyň saglyk programmasynyň üstünlükli diýilip kefitlenen uğurlarynyň biri resmi maglumatlara görä sagdyn durmuş görelgelerini ornaşdyrmak çärelerine degişli. Türkmen mediasy temmäke garşy görüşüň üstünlükli bolanlygyny aýdyp, munyň halkara derejesinde iqrar edilenligini belledi. Bu bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistany dünýäde çilimkeşleriň iň az sanly ýurdy diýip hasaba alandygyny habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti bu guramanyň ýolbaşçylaryny milli saglyk programmasynyň 20 ýyllyk münasibetli bitaraplyk ordeni bilen sylaglady. Türkmenistanda soňky ýyllarda çelimkeşlige garşy görülen çäreler ýaşaýjylara nähili täsir ýetirdi. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bugaýew öz tejribeleri barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Söhbetdeşligi kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Amamadaga Türkmenistan çilimkeşleriň sany iň pes ýurt diýilip hasaba alınıpdyr. Bu derece nähil yetildi. Ozal soňky ýyllaryň dowamında çilimkeşlige garşy gizilen şäklendirmeler hakda durup geçäýek. Soňky ýyllarda Türkmenistany temmäk önümlerini getirmäge ençeme gadagalyklar girdildi. Meselem dünýä belli temmäki fabrikalaryny önlerilýän Malbora, kent, parlament, David fiýaly ýokary hilli çilimleri ýurda getirmek we olary döwlet eýetçiligine hemde hukuky eýetçilikdäki dukanlarda satmak amadagan. Olaryň özüň çekmek üçin özüňe daşary ýurtlardan çäkli mukdarda getirmäge urufat edilýär. Getirilenlerin de hemmesini çeken oklardan ýeň astyndan satýarlar, dukanlara şollukda häzir şol ýokary hilli temmäki önümlerinden gaplanan çilim her gutunyň sany 12-15 dollar aralygy. Amanadagan şol ýanky garagançylyk hakda görüň etdiňiz. Çilim çekmek kärhanalarda, guramalarda, restoranlarda, dükanlarda ýa-da beýleki şoňa ýapyp gelirdim, gadagan edilip görüldi dämi? Soňky döwlet Türkmenistanda.
Hava ol ähli yerde gadagan, ätlen adamyň gadagan bir öýüňe berip tensilim çekýän çeken okmy diýip toran oklur. Galan ähli yerde gadagan ol, jemgyýetçilik yerlerinde de, köçede de, feýilgäkde de, öň gapyň agynda da gadagan. Siz mamamrada çilim çekýäňiz, şol gürüňeden gadagançylyk kılaňyz. Daşary ýurtlardan getirilmene girilen gadagançylyklar şu çilimin el ýeterliligine haýyr bir täsirini ýetirdi mi? Juda ýetirdi. Ine soňky 1 ýyl ýarymyň dowamyny çilim kemden gymmatlap bolmanyny öňkünden 2 hesse ýarym gymmatlady. Türkmenistanyň sowda edaralarynyň üstü bilen ýa-da bir belli hususiýetlikde kompaniýalaryň üstü bilen getirilýän yüzüne de çilim çekmek ölüm howpludur diýen ýaly türkmençe ýazgylan çilim mutularynyň bir gutusynyň sany mundan aýdaly 1 ýyl ozal 8-10 manat aralygyna bolan bolsa häzir iň arzany 30 manatdan şolaryň. Aman madan şu bahasy galypdyr. Ýöne şu bahasynyň galandygyna garamazdan islen çilimiň islen dukanlaryny tapmak mümkinmi? Yok. Ol sewer dukanlarda ýeň astyndan gizli ýol bilen hatyrlaýan çilimler ýanky ýokary hilli çilimlere dolu 100% gizli ýol bilen hatyrlaýan. Beýlek çilimlerden bir az sarlygy Laytada şonda hatta Rusiya Federasiýasyna dälle Kazakstanyň, Özbegistanyň temmäk fabrikalaryna öňürlenleri Türkmenistan döwletiniň ruhsat beren ýollar bilen getirilen çilimlerim hemme dukanlarda görkezlip durulan çilimiň uly bir böleginiň gizli ýollar bilen getirilýändigini aýtdyňyz. Ondan soň onuň satylşynda da şu gizlilik dowam edýär. Onda şeýle ýagdaýda Türkmenistan çilimkeşleriň sany iň pes ýurt diýilip bir statistikanyň çap edilmegi inandyrjy gelýärmi? Bir giden gizlilikni gurun etýäňizde. Yok. Ol Türkmenistan näkiýaby bilen azda kanna tanşadymyň hiç inanmaz. Mena ýurdusyndaky ýaşaýjy şol üçin özüm çilim çekýän adam 50 ýyllyk staż bar bolan adam. O mena inanamok. Bizde ähli gulaly urluk edip görkezmek, mahawat reklama diýip düşünmek gerek. Dogry çilim kesin hanymynyň bir 5 ýyl ozalkydan 10% ağırlı diýsen bir hakykata laýyk gelmegi mümkin. Bolýar hamamrada beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Türkmenistanly ýa-da Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Livapda Derýanyň suwy joşup kenaryaga ýaşaýyş ýerlere hop salýar. Bu ýerdäki soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Osman Haliýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Sonaga Derýanyň suwy joşupdyr diýilýär soňky döwür, soňky günlerde siz edil häzirki wagt serhatabatda Derýanyň garasynda aýlanyp ýörsiňiz. Ýagdaýlar nähili? Serhatabat etrafynda mençi Derýanyň hemişe şu bir hop salýan ýerleri bar. Ýylyna çok aýtalanyp gelýär-de o özüni joşup nemelere hop salýan ekin meydanlaryna soň käbir ýerlerde wagtlaýan adamlaryň şu şahsy hojalyk mallaryny saklamak üçin edilen gelme zatdyky çoň ýerler şu ýerlere gelen ýerleri bar. Şolary men gözüm bilen gördüm şuň. Bir ekinleri suw alan ýagdaýlary ýa-da bilemek öýleri suw basan ýagdaýlary bar. Öýleri suw basan ýagdaý ýok. Ýöne eger Derýanyň suwy ýene ötman galmaly diýdiler. Aňydan gelşi suwun gaty kän diýdiler-de. Eger şu häzirki ýaly köpeli berse, indi ertesi ýene köpelmek mümkin diýdi suw hojalyk ermenleri. Köpeli berse käbir Derýanyň kenaryna bola ýerde ýerleşen owalary suw almak howpy bar. Osman aga edil şol diýenki hünärmenleriň aýdaşýaly suw köpelýän ýagdaýynda edil şuň howpasynda duran owalar haýsylar bolup biler siziň görünleriňiň arasynda. Menin görenlerimin arasynda ne bar? Şu Türkmenawatdan başlasam Türkmenawatda şu döwlet gaçysyndan Derýanyň kenarına tarap ýokary kerkiçi diýip daça owalary bar. Gaçy kän owalar. Adamlar o ýerde hemişelik ýaşap ýörler. O bağ ekmek üçin berilen yerlerden jağa gurup ýaşap ýörler. Ol şu Türkmenawat şäheriniň häzirki howa menziline münqawatynda ýerleşýär-de. Ine şu daçalar suw almak howpy bar. Onsoň Serdarawat etrafynda bir-iki owa bar. Şoň Garaşsyzlyk etrafynyň Ezel owasy derýa has bola ýerleşýär. Garaşsyzlyk etrafynyň kökçüler diýip bir owasy bar. Bu ýan köküni ýygnaýanlaryň bir owasy bar. Şu owada derýa gasy bola şu ýerleri suw almak mümkin. Onsoň Galkynyş etrafynda bar. Galkynyş etrafynyň şeýdäki diýen ýolda iň çetki owasy bar şu.
Niyazıt Dayhan Birleşiginin yılına şöyle derya hopsal ya. Men gidende neme deryanın sağ kenarı bilen gidip hazır çet kenarı bilen qaydyp gelýär. Osman Ağasem diýdiňiz ýylyna gaýtaran ýagdaý bu suň joşmagy onuň ilat ýetirýän täsiri. Indi şu berkiliş işleri nähili hada göze ilýärmi? Şu Türkmenawat şäherinde şu ýanky diýen ýerinde ýokary kelkisi soň aeroportda daça owadyklarynyň gawatynda deryanın has hop yerlerine vuruluşuk yüzüyle diyemiş beton plitalar zatlar oklanıp şu umuman tapan zatlarını oklap şaha çeldi bir çapılan şahaları çeldi bir ok getirip ağlar otirler yöne şu deryan hazır soğuk bu görünen gidiyor şu aşağı adamların görünümlerine göre şu öz vaktinde su deryada azalan makalı kış basındaydı oklar sonunda gelip şu hop salan vakti geçirýärler şoň ýaly. Şimdi geçen yılların tecrübesinden ma'lum bolsuna göre şu belli hop derya hop beredlerse bizim dowamında novatçılar goýýar. Şu edara, burama, kärhana işgärleri, mektep muallimlerine çenli şu deryan gyrasynda barıp şu agyr technikalary şu ýerde şu ýerde novatçylyk ýola goýulýar. Ýöne şu gün şeyle novatçylyk entek ýola goýulman ekende. Sizin görän ýerleriňizde goýulmandyr da şeýlemi? O men bu gören yerlerinde koyulmandır. Belki deryanlar yok akımlarında sayad etrafında son kara ve kıvıl anırk etraflarda koyulan bulmam ki yine bugünden şu nemeden Türkmenawat'tan başlap aylandığımda aşağı akımda aylandım deryanın sağ hem çek kenarlarını görüp geldim. Bolya, Osman abiren maglumatınız için sağ olun. Sağ olun diyeyim. Habarçymyz Osman Halyýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Amederýanyň suwunyň joşmagy golaýdaky owalaryň ýaşaýjylarynyň haladalanmalaryny güýçlendirýär. Owa ýaşaýjylary özleriniň gije gündüz 24 saatlap hüşgär bolýanlygyny görüň berýärler. Habarçymyz Sultana Çylowanyň Liwap ýylaýatynyň bir ata etrafyndan ol gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Häzir kwatda Amederýanyň suwunyň joşup kenar ýakada ýaşaýan ilata hop talýandygy barada maglumatlar bar. Siz Amederýanyň kenarynda ýaşaýan ýaşaýjy, şu ýagda ilat üçin kynçylyklar döredýärmi? Hawa döredýär, her öýden adam derýan boýuna gitdi. Derýa gödögçilik etdi. Derýa umuman tam bogo ýagdaýda gurulmady, sıçan kurumdan suw gitdi. Hal howply ýagdaýda. Suw gaýtsa barber damba zat gurulmasa saklamak ansatda ýöne barber gije günde terhojulukdan adam gidip gödögçilik etdi. Şol baryan adamlar näme süterýär derýanyň kenarynda? Sıçanyň kurumyndan suw gitmez ýani gödögçilik her adama 3 metrden 4 metrden yer paýlanyp berilýär gödögçilik etme. Gijesi bilen owa adam ýa işgärler gowulýany. Gödögçilik edilýän aralyk neçe kilometr arany gödögçilik edilýär owa adamlar. Owa adamlary her owa öz gündüsini gödögçilik etdi. Näçe bolsa da gündüsini gödögçilik etdi. Onun şonuň bir adamlaryň bir ahmal galýan wagty bolýarmy? Hazır bu basartman kenardan agýan wagty, owa deter ýetirýän wagty, owa delil salýan wagty bolýarmy? Delil salýan wagty bolýar, owa pesten ýokary göçüp çykan wagtlarym bolýar, wagtlaýynça. Ýylyň haýty mewsimlerinde gaýtalanýar. Kış aylarında dekabrda da bolup bilýär. Ýaz içinde suw joşýar. Indi şol adamlara hoşluklara nähili agram talýar? Adamlaryň durmuşyna ul täsiri bar. Suw joşda gaçyp etişýärler, ýetişmeýärler. Wagt gitdi işden barýan. Sen ýokman şo ýana gidam baly her o ak sakallara aýlanýar. Damba çykmaly hukma. Ýaşaýyşyň üçin umuman hereket etmeli, suw joşurmany öňüne beklemek üçin. Hojalyň işini taşlap hukman çykamaly. Öz hojalyňyzdan çykýan bolýarmy? Özüňizde näme täsir etdirýär? Özüňe çyk gördüňiz? Ýaşulym çykýar. Özüm çykýarmak, çağlar ýaş. Şunem üçin damba pes bolsa, derýanyň kenary berk däl bolsa, şoňa döwlet tarapyndan hem üçin kömek ýok, hem üçin gödögçilik ýok. Şu arada il arasynda näme pikir garaýşlar bar? Halk arasynda, o arasynda aýdylýar, gödögçilik etmeli diýip ýene peýdasy ýok. Aňardan gelip görülmese, aýdylanda da o arasynda aýdylýar, peýdasy ýok. Näşe owa deputatlar bolmaly, etrap ýolbaşçylar bolmaly, häkimlikler, vilayat häkimleri, etrap häkimleri, Daýhan birleşiginiň başlyklary, şular halkyň aladasyny eden okmuş, iş bilen meşgul bolan okmuş olar.
Hakimler, kolhoz başlıkları gowy gözegçilik etdi. Şo kolhoz başlygynyň hasabyna da adamlar her hoçulukdan bir adam çykýan, adam çykanda da diňe şo taýdan gitdiň suwa gözegçilik etdi. Ondan başga artyk Müştat edip bilen Gotaya ulum noktarda topur bölüm, sement bölüm, şewil bölüm gerekde damba oňuny ýapar ýa. Habarçyma Sultanat Çylova Liwaply ogul gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sany jemleýär, saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.